Altynjy jelese Wahhabiýetiň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Hormatly ussatlaryň ýazanynyň birini öňüme alypdyryn. Näçe jelese bäri şoň üstünde gürrüň edip gelýäs. Ki Wahhabi diýip, Wahhabiýetiň alamaty diýip, şu inçe meýilläp elbetde biziň aramyzda aýdylyp beren gürrüňler bular. We şuň üstündäki aýdylýan zatlaryň nagadarlary çyndan Wahhabiýetiň alamaty. Emma nagadarlar bar şuň içinde Wahhabiler şikefe aýdan akla. We nagadar zatlar bar şuň içinde özi äsem bar Hanefi mezhebiň özünde şoňa şoför dessur beripdirler. Nagadar zatlar hem sen şuň Wahhabi diýen adamlaryň özi köne Hanefi mezhebe ters ýaly. Yani Hanefi mezhep diýen şoň şoň Wahhab baş sözüni dogurlaýyn. Şoň aýtýan zadyň hemmene Wahhabi diýmeli bolsa bar ahim onda tamam Hanefi mezhebiň hem ulamalaryna Wehhabi diýmeli bolýar Hudaý saklasyn. O bir näme? Ilerlekem öňümde joň ýazyp goýan zady, Wehhabi bolan adamlar diýipdir, gabrystandan nehy etýärler diýipdir. Gabrystana gitmeli däl diýip aýtýarlar. Bula set-de-set ýalan gürrüň. Älem jahan ummat yslamda hiç bir musulman ýok. Türkmensährada-da şeýle. Hiç bir musulman diýip tapylmar. Şo Wehhabi diýen adam biz oturyşýarys-da, bäs eden adamlarmyş şolar. Biz munazara çagyrdyk şolara bilýäňmi? Şolar-da gabrystana gitmeli diýip aýdana. Hiç bir musulman muny aýtmar ahyryn. Elbetde hä, gabrystana baryp mutabyga sünnet bolmaly diýilýär. Gabrystana hanefi mezhebe görä heleý jemaat barmaly däl diýilýär. Barsa-da bir has-has bir tertip bar, o köp zaman raýat bolmaýar. Külen zenan jemaatyň gabrystana barmaklygy dogry däl diýilýär. Gabrystan sen şu günki bazary bolagly, şeýle bolagly. Gabrystana hem barypda görsem bar ahym şo suratynda gabryň daşyna reňk gelip berdi şo zatlar dogry däl diýilýä. Ýa görseň ony parçajaň ýene bir zat edip şeýdip gelip berle. Bu zatlar dogry däl diýilýä. Bu zatlaryň dogry däldigine gürrüň ýok. Elbetde sen şu wehhabi diýen adamlarda ýok olar gabrystana barmaly däl diýen gürrüň ebet olar aýdanaklar ýa. O bir gürrüň näme? Soňky gürrüňde diýipdir ke wehhabi bolan adam sünnet namazy rawatip diýilýär. Sünnet namazlary külen okymaly däl diýip aýtýarlar. Şu zat biziň mantawy Türkmenistanymyzda ýok däl. Bar şol adamlardan hemmesi bir däl biziň. Biz öz ýani gözümiz bilen görenimiz gulak bilen eşidenimiz şolardan. Eý sünnet ahymmy diýýär-de. Ýani farz ýalak tutmaly däl muny diýýär. Sünneti diýýär käde-käde äpberseň-de bolýar diýýär. Sünnetiň äpberseň bolýan hili mustahap bar. Ikinden öňçä dört rekat sünnet bar, mustahap. Ýasy namazyndan dört rekat bar, öňçä mustahap bar, dört rekat. Bulary äpberseň äpberäm bolýar. Eden adam eder, etmedik adam etmez. Emma başgaky sünnetleri ki sünneti muakkede diýip bar ahim, oňa biziň mezhebimizde has agram beripdirler. O zatlary bir adam äpberse, ol gaty günäkärçilik ýani. Oň şeýle bir adamlar bar biziň mantagamyzda, Kişi bäş wagt namaz okylyp beren wagtlarda-da, ýagny mukym özi, seferde-de, seferde bolman mukym ýagdaýda-da sünnete kän gaýym durmany, käde-käde äpberamaly, farz ýalak hemişe okyp bermeli diýen adamlar biziň aramyzda ýok däl bar. Emma seferde, seferde näme, seferde henefi mezhepde, şu ýaňky Erjep ahun Tazyr Henefiň öz hüjresinde Mejme Fykhy Türkmenistan oşaňyň oturyşyldy şo dada. Bu ulamalar şo raýzeni etdiler, zat etdiler. Oşa dada men dört kitapda şolara delil okyp berdim. Ki şeýle-şeýle Henefi mezhebiň mebnasyna görä, Molana Mehmet Omar rahmetullahi aleyhiň fetwasyny okyp berdim. Ondan soňram ýaňky Mufti Tagyň kitaby bar. Mufti Tagy Hafizullah ders Tirmizide getiripdir şu gürrüňi. Ondan soňra Allama Aýni rahmetullahi aleyh ýaňky Şerh Sahih Buharyda getiripdir. Oşa durdunda dört kitapdan men şo tada delil okyp berdim şolara. Ki Henefi mezhepde ertir namazyn sünnetini hetmin okymaly, seferde bol, her wagtda bol. Emma seferde bolanda galan sünnetleri sen okymajak bolsaň ejazaň bar. Okysaň sogabyň, okymasaň näme, okymasaň günäkärçilik ýok. Ýagny seferde sünnetler, ertir namazdan başgaky sünnetler näme bolýar? Mustahaba ýazýar diýipdir. O bir adam okym bilse, jandan keýpi kok, okymalydan. Okysa, beter gowy zat, okysyn. Emma jandan keýpi kok, okyjak ýa-da, paňa parzyny okyjak, witr wajybyny okyjak, şol adamda günäkärçilik ýok. We belki ertir namazyn sünnetini näme? Ertir namazyn sünnetini hetmin okymaly. Oň sünnetligi beter güýçli. Hatda Pygamber Hudaý aýdypdyr ki, eger atlar-da sizi depeläp geçjek bolsa, ertir namazyn sünnetini okypdyr, okyň diýipdir. Bir suratynda ertir namazyny okymasa bolýar sünnetini. O zaten mukym bolýar, seferde bol fark etmeýär. Ki ehýanan wagt dar bolupdyr. E ora giç turupdyr, ýatyp galypdyrlar, sünnet okysa näme etjek? Farzy galjak, farzynda gün dogjak şo suratynda sünneti äpbermeklik ejaza bar. Ýogsa başga bir suratynda ejaza ýok. Ha bir adam ýa-da meriz bolsa, bir zat bolsa, o-da aýra bir gürrüň. Ondan şo taýdan. Sünnetde sefer okymasaň bolýa. Sünnetde sefer okymaly diýse, aslan okymaly diýse, şu wahabiýetiň alamaty şo. Oşol adamlar şony aýtýarlar. Elbetde sünnetde sefer okysaň näme okysaň gawy, okymasaň näme okymasaň ejaza. Ertir namazyň sünnetini hetmini okymaly, galanlaryny ejaza diýip duran adam, şul adam eýni Hanefi mezhebiň öz aýdan fetwasyna görä amal edip duran adam. Ondan soňram gürrüň ýöne görä bu-da bir geň gürrüň-da. Elany dowamy namaz. Şo biziň kamat kamat diýilýär-de, şo kamaty-da bidgat bilýän adamlar diýipdirler. Kamatyň hakynda bolsa biziň her Şerh-i Wakaýdy kitabymyz bar. Wet-tetwibu hasenun diýipdirler. Wet-tetwibu mustahabbun diýmekdir şo. Wet-tetwibu sünnetun diýmekdir. Wet-tetwibu wajibun diýmekdir. Wet-tetwibu farzun diýmekdir. Wet-tetwibu hasenun diýipdir. Kamat diýmeklik näme? Şu gawy zat diýipdir. Gawy zat diýşinden belli bolýar, bärde mujtehidler şoňa fetwa beripdirler. Bir ýa bir bir zarurat gerekli. Aňyrda delil bar bolsa mustahap diýerdiler. Pygamber kamat diýen bolsa, he? Sahabalar kamat diýen bolsa, onda näme diýerdiler? Sahabalar hatda mustahap diýerdiler, sünnet diýerdiler. Şoň hasanun gawy zat diýşinden de belli bolýar, şu aňyrda şoň näme gürrüňini şu. Hop. Kamat aýtmaklyk şol wakaýda göre hasanun diýipdir, gawy diýipdir. Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şeýle wakaýanyň haşiýesinde şuny gürrüň etýär. Şuňa bedgat diýenler bar diýýär. Sahabalardan kamat diýdigi näme? Kamat diýdi, kamat, kamat, namaz kaýym boldy, namaz başlady diýip aýtdygy. Awala nagadar ýerde kamat aýtýarlar. Men arada bir azaça aýtdym, bir näçe ýyl boldy aýdam arada diýende. Men diýdim, sen kamat diýip aýtýarsyň, ýene dursuň diýdim. Bäş dagy soň namaz okaýarsyň diýdim. Sen kamat diýip aýtdygyňa, namaz başlady diýip aýtdygyň. Hany seniň namaz başlaň ateş kebiň diýdim. Özi diýdim, dogry kep däl, ýalan bolýar seňki diýdim. Ýa sen kamat diýme, ýa kamat diýseň kamat diýdim, bar sanjak näme et? Sen şu zada namaz okymaly sen şu zada. Şu kebiň manasyny goýar şo bilýäň. Bu taýda ýokary bakada bir oba bar. O taýda iki tarap kamat diýerler. Bir belen güden kamat diýerler. Bir de hemijil kamat diýerler. Oňa ol ahundan soradyk, munyňam nämemi? Ony dädenden galan zatdyr diýýär. Şu dädesi bir zat diýipdir. Şo dädesi bir ýol goýupdyr, oňa şo dädesiniň aýdanyny eçek çekýär Hudaý saklasyn. Iki tarap aýdyp bererler-de bar. Indi şo dogratynda Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şo kamatyň näporum döreýşini aýtýar. Pygamber Hudaý salamyň özünden aňyrda bir delil bar. Näme delil? Ýöne kamat diýip aýdan zat ýok Pygamber Hudaý salam. Namazdan soň ýamaşadan elam edip bar, geliň namaz başlady diýýän bu gürrüňde ýok aňyrda. Pygamber Hudaý salam ýatyp galan wagty bolupdyr erte namaza gelmäne. Şonda Hezreti Belal Habeşi razyýallahu anhu Ýa Resulallah es-salat, es-salat diýen ýeri bar. Şol ýalak. Ýa Hezreti Eli razyýallahu anhu sahabat ertir namaza gelýärkä adamlary es-salat, es-salat diýip barahyn namaza oýandyrarmyşdyk. Sahabalaryň arasynda şeýle bir zat barmyşdyk. Azandan soňra et-tetwib ýamaşjadan elan bädez elan da bir azandan soňra ýamaşjadan geliň ha başlady ha diýmeklige Şoňa diýýärler ýaňky tertip diýilýär. Ola sahabalaryň arasynda zat ýokmyş, ýöne şo tertip barmyşdyk. Soňra soňra fukahalar da atly bärde görüpdirler ki, muftiler bar, mujtehidler bar, ylmyň ýüzüne getirýän adamlar bar, şu dersi zada biter meşgul bolup başlaryna namazyň wagty bar olaryň ellerinden çykaýan. Onam şol adamlara bir habar resani bolsun diýip, belli-belli adamlary şu muftiler, gazylara, ylma meşgul bolup duran adamlara adam iberipdirler. Bar şoň namaza gel, namaz başlady, namaz başlady. Habar beripdirler şoňa azandan, azanyň bir habar da ýokdan bilýäň. Ýamaşdan gelip bir habar beripdirler. Soňraky merhelelerde onuň hemme zadyň ýaltaçylyga baragly, metjide gelýän ýok. Om görseň bar işe meşgul bolup küllen gafyl bolýarlar bar. Şo taýda ijaza beripdirler we teswibu hasanun. Azandan soňra ýene bir elan etmeklik adamlar namaz başlady ha diýmeklige şuňa ijaza beripdirler bilýäň şoň ijazasy bar. Indi şu ijaza bolan suratynda şu şu ijaza Şu ejaza görseň nagadyr bize zerer bolar ol şu. Ona bir zaman fukahalar buýrupdyrlar. Henizem bir adam şu ejaza suratyny etse munda bir muşkil ýok. Emma şu wagt biziň öz Türkmenistanymyzda şu kamatymyz biziň başa bela getirir nagadyr ýerlerde. Ne yaparym? Kamat diýmeseň adam mesjide girer. Ol otyrlar daşardan. Çytsak her wagt kamat diýse şu mesjide girmelimi diýe. Ýa kamat diýse bar öýde mesjide agaşyny ugramalymy diýe. Muň gürrüň nagys galdy. Inşallah muň gürrüňini indiki jeleseki şenbe bolsa Allah taala ömür berse inşallah men aýdaryn. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.